golla bary bolmasa. Zamana beýledir, göze ilmekler. Her ýigidin golla bary bolmasa, 100 tümenlik sözüm şaya almazlar. Her kişinin ygtybary bolmasa. Ten bir dar kapasdır, can bir wagşydyr. Dile gelen sözler köňül nagşydyr. Otly, suwly, tamu ondan ýagşydyr. Her ülkenin bir bazary bolmasa. Begdadalar galy, çopon tährine. Ten haçan dözgeler, ýylan zährine. Biwat bolup döner Lutu şährine. Her ülkenin säkin äri bolmasa. Dünýäde aňlardan aňlamaz kändir. Bilmez bir beladyr, bilenler candyr. Ol ýigitler adam dili haýwanlar. Söz almasa hem ograry bolmasa. Ýigide ýoksulluk yaman beladyr. Sözüni deň duşdan gaýra saladyr. Yaman gylyk dostu düşman kıladyr. Gowryp galdy, ilde kany bolmasa. Hak her kime bir ýaşy ýar bermändir. Sözü akdyr, içi dogulu armandyr. 100 ýaşasa 5 gün ömür sürmändir. Her kime münasip ýary bolmasa. Mağtym guly, haqqa tabşyr özüňi. Her namarda sarat magyn ýüzüňi. Terhosum var, terk etgil bu sözüňi. Näme gerek, haridar bolmasa.